Assalamu alaykum mehmani ilişler. Edi tomoşaçylar Türkmenwat teleýaýlymynyň gadyrly müştaklary. Edi arkadamynyň saýasynda gözel paýatatmyň görküne görk goşup oturan iň bir ajaýyp owadan hoşal restoranyna Türkmenwat teleýaýlymynyň dörejilik topar bilen bilelikde owady söhbetli aýdym sady diýinçarşy ketmeşemeden ilkinji sanyny ýadyr edýär. Mehmani ilişler edi tomoşaçylar bize şeýle giň mümkinçilikleri öredip berýän. Edi arkadamyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, mertebeli başynyň aman bolmagyny tüýsüremizden ardy edýär. Elbetde gepleşemeden ilkinji sanynyň myhmany hökümini de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Täşir Tülegenow deýen aýdym şeýmedi. Gepleşemeden ilkinji sanyna çağırdyk. Elbetde täşir bilen sizi gatybar tanış etmegem gerek geldir. Täşir Türkmenwat teleýaýlymyna bir näçe gepleşiklerde çykyş edip şeýlegem şekilli aýdymlary bilen Türkmenwat teleýaýlymy hälisini ýaýlyma berilýär. Täşi gepleşmede hoş gördük. Sağ ol Kemal, şu gepleşige çağıranňyz üçin ilki bilen pursatdan peýda alan. Sanadymyň hakka wandary, mehriban, gahrman arkadamyny köp sağ bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň jany sağ bolsun, başdyk bolsun. Tutýan tutumly işleri ilmidam we rewaj alsyn, talip bilen köp sağ bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň. Köp sağ ol Täşi. Ene gepleşmeden ilkinji myhmany hökümine ýaňa mellep geçdik. Seni gepleşmede çağırdyk. Elbetde senem sadyny ýetleň bilen gepleşmede geldiň. Gepleşmeden dowamynda ajaýyp aýdymlar bilen mehriban ýerleşmeden hem göwünden turar diýip ruhy lezzet berer diýip umyd edýär. Gepleşmede başlamak bir sadyny ýetleň bilen tanış edýäň mehriban ýerleşmede başsyna. Ne Kemal Türkmeniň milli senedi gyzak sadyralyny erkedýän Ali Pahmat Bayram Durduseýinow Türkmen milli sadyralyny dutar sadyralyny erkedýän Serdar Sahedow Saatadyn Atajan Eýubow Klaş sadyralyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi we talip ýollaşym Muhammed Meredow ýene Klaş sadyralyny erkedýän meşhur bir sadyň namy Ewad Owşarow Nagara sadyralyny erkedýän sadyň namy Begenç Muhammedow. Ýigitler gepleşmede ýene bir ýol hem hoş gördük. Elbetde Täşi gepleşmeden başyny ajaýyp aýdymlar bilen, owadan aýdymlar bilen başlasak, jany sesle mehmany ýerleşler, edi tomoşaçylar gepleşmeden başyny Täşir Tülegenow ajaýyp aýdymlar bilen başlaýar. Elbetde gepleşmede bolsa belläp geçeýin, teklipleriniz, garaşlaryňyz bar bolsa 05-19 biligimizde SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilýär. Onu Täşi gepleşmeden başynda näme aýdym bilen başlaýar? Gepleşimden başyny Türkmenistanyň halk ýazgysy Kerem Urban Nepesowyň sözlerini görmek üçin bagtymy, gyş güni guşlukdy. Başamar seýebiň wagtymy, wah ýaşlykdy diýen goşuny Ali Palan saatine geçirdik. Şonam şu ýerde ul hawas bilen gepleşimden başynda ýerine ýetirip berýin. Onda täşi başyna mehmany ýerleşler, edi tomoşaçylar Türkmenwat teleýaýlymyna owady söhbetli gepleşimizde Täşir Tülegenowyň ýerine ýetirmegine jany sesle ajaýyp aýdymlar size ýetirýär. Dinleň, diýinçalar.
hägindi ay mira Maryam'e hägindi Waq hägul gabı hägul gine Öz ümredi das çandi Yine can kımır bakmadı İman direge çamladı Ay iman divo çamladı Vaktinim can yumrut bağlı yok mu ne Bağlam kitil boy çıktı Yokluğunu da güleyim Ay yokluğunu Bina bir garip çok oğlum Var baylığıma yaşındı kenara Mulluk hayat bari Ol topuyluklarına kız çıktı Hafifin kefinli Hünlü oldu kefinli Oldu kefinli Allah görmemiz Ağıtlarına bir çıktı Allah görmemiz Ağıtlarına bir çıktı Bağlalarına bir çıktı Mehman ileşer, edip tamaşaçılar, siz Türkmen Ovadı yaylamına, Ovadı Fevkada adlı aydım saada deyin jarşı ketleşimizde, Türkmenistan Halk Gazetesi Halipa Şahirimiz Kerim Qurban Nefes'in sözlerine canlı sesle täşi türegen fın yerine getirmegine bir ajaýyp aýdym dinlediňiz. Täşi aýdyp beren aýdym üçin köp sag bol. Indi edip arkadaşymyz Halipa şagirdlik ýoluny täzeden dikeldip berdi, giň ýol açyp berdi. Bilen bilýär, Mehman ileşmeden bilýär. Senem bir näçe halipalanmadan aýdymlaryny usatlyk bilen ýoýman ýerine getirýän. Gergepleşimiň şu ýerine de halipalanma barada aýdyan ajaýyp aýdymyň barada söhbetleşmemiz dowam eder. Nänem Türkmen halk aýdymy biziň aýdymsa sunudymyzyň ödönünde diýe. Ana halipalamyzyň bize bir miras goýup giden aýdym bar. Çopon ýoluny ýerine getirýän halipamyz Nurberdi Gulufoň Türkmenistanyň halk artisti Recep Gul Kerimov halipamy. Şu halipalaň aýdymyny ýoýman başardygymça ýerine getirýän çopon ýolunda dowam edýän şu halipalaň ýygyny. Ana Kemal Bahriman arkadamy halipa şäherlik ýoluny giň ýol açyp berdi. Şol ýola eýerip bizem näme halipalaň ýygyny dowam edýär. Çopon ýolunyň bir aýratyllygyny aýtsam, çopon ýol diýmekligiň sebäbi şu mahallaçylygyň ýygyna
Şu bedewin üstünde hünlenip aydym döredlen sen ona çopon yol diýipdirler. Onun Halipamız Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Saparova gurrun berýär. Şu çopon ýollyp diýe Halipalardan eşden gurrunum diýe Halipamız sahyjep barsa şu Nurerdagy 3 ýane kellerdi hemmesi. Şonu Nurerdi sen ýoluň näme ýollyp soranna ay biziňki bir çopon ýolla diýip jogap berýän eken. Şoň üçin hem şopon ýollyp, Şoň üçin hem çopon ýollyp atlandyrypdyryny şu biziň ýolumyz. Häzirem näme gahrman arkadamyň saýasyna şu ýoly dowam edýän Halipalan aýdymy erne ýetirýän. Gelecekde de näme şu Halipalamyň bize miras goýan aýdymyny dikeldip täzen estrada görnüşini geçirip halkymyza hyzmatymyzy gaýgyrmaz. köp sawal täşip edem üstünlük gardy wedýät. Gelene gitmeşimiz şutada Halipalan aýdymlary bilen dowam edäýli. Başytyny. Näil aýdym ýerine ýetirip berjek? Şu Halipalan saýasyna bir aýdym döretdik, aýsana diýip şol aýdymy ýerine ýetirip berjek. Ýa-da Halipamy Nurerdi gulfun ýaronnaglar men bunu diýen aýdymyny ulka wesilen ýerine ýetirip. Ona täşip başysyna mehman ýyleşler edip tamaşaçylar Türkmen Owat tele ýaýlymyndan daşlaşmaň. Siziň üçin mehman ýyleşler zany sesse zekine aýdym şeýmez. Täşip Türegenov gepleşmede dowam edýär. Dinleň, diýin jalan. Sözünü yarın ananay duygulara hem tapıldı kaysana orta yaştan ömrü kalmak doğmamalınay alın ömrüm şu kız kaçar öykü orta yaştan ömrü kalmak doğmamalınay alın ömrüm şu kız kaçar öykü Validi kardeş etti dostluk dostluğuma aynatıma razoluk sevgi biç eyledi deme deshellik bunu çıktı eyle bol ya ay sana sevgi biç eyledik neme sellik bunu çıktı eyle bol ya ay sana Kırpıkçıgır dedir cemalım olsar yürüp bağrım paralama geltiri Kırpıkçıgır dedir cemalım olsar yürüp bağrım paralama geltiri
gelin artık yendim yanına barısından sildir şu aydımı güzel senin şanına orta yolu tek kalmayın yetelim şu aydımı güzel senin şanına orta yolu tek kalmayın yetelim kalan ömrü şunu kaçar bittiler vah yürüp bağrım aranama geldiler